Okey Google, şu töwerekde bir golaýrakda kafe. Не удалось распознать запрос. Aha, onda. Men maňa kömek gerek diýen, kömek edip bilmersiň onda. Düşünemok-da. Ýok, türkmençe bilýän, türkmençe düşünýän, kömek gerek diýýän. Ha, türkmençemi? Hawa. Hmm, ýok, türkmençe bilemok-a dost men. Düşünemok türkmençe. Ýok, dost, bu şu töwerekde bir kafe sorajak boldum, bir iýip içmäne kömek edibilseň. Ha, ýok, ýok, any bilemok-da, näme diýenem bolsaň bolmaz. Ewa. Şu töwereklerden sorap gör, ýa näme. Gom dost. Salam aleyküm. Şu ýaş ýigit kömek gerek diýýär. Türkmençe bilýäňmi sen? Aý, ýok, ýok, dost, türkmençe düşünemok. Dost, şu töwerekde bir iýip içmäne bir kafe gerekdi, çyndanam türkmençe bileňokmy? Ewa. Ýok, düşünemok, näme diýenem bolsaň. O, o ne? Be. Ey, русский тоже не понимаете, русский говорите русский. По-русски? По-русски говорите. Э, по-русски тоже не знаем, брат. Я, я не знаю, ты знаешь по-русски? Не, не, брат, я тоже не знаю Он по-русски. тоже не знает по-русски. Серьезно, по-русски тоже не знаете? Не, не, брат, türkmençe bilemde orsça nirden bilerler? Ho, şey diýsene aýol, bilemok, bratan. Ey be. Türkçe de bilen lokma. Efendim? Yemek, yemek, aç, yemek, k- kafe, yemek. Anlamıyorum, anlamıyorum kardeş. Ýok, kardeşim bilmem. Bilemok. E, o, o, Diýme, sen mara dost, közelip durmasana. Fotoğraflar bar, fotoğrafda adam kän. Türkmençe de bilýän bardyr, boş tapylar. Sen bratan şo tak barsana. Bratan izwini. Tak şu işte. Ha, oldu. Kömek edip biljek. Ay bor sag boluň. Ne da что, братан, давай, обращайся. Türkmençe bilýän, Biri orsça da bilip durlar. Soktu aýak.